Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 29-njy ýanwary hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy howpsuzlyk meselesinde adam hukuklarynyň ätgerilmezligini uly ýalňyşlyk diýip atandyrýar. If we look at across the entire globe, what we're really seeing now are a lot of excuses. Owganistanyň täze hökümetiniň düzümine Owgan türkmenleriniň wekili girdi. İnşallah onun mitmul gatsat türkmenlere hemmeleri inşallah ray verirler, türkmenlere gatýak görýärler hemme wekiller. Türkmenistanda avtologlaryň renkine degişli täze çäklendirmeler giridildi. Maşinler, kara maşin, bunun aşağında bir yerde duran mı olsa? Onda onun içki temperatürü. Şuun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň etaty bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Ukrainanyň gündegöründe orsiýetçi separatistler strategik şäherde hökümet güýçlerini gawanlygyny yglan etdiler. Gozgalançylaryň harby lideri Eduard Basurin Dubalcewe şäherini hökümetiň gözegçiligindäki beýleki giňişlikler bilen birleşdirýän uly ýoluň gozgalançylaryň eline geçenligini aýtdy. Ukrainanyň harbylarynyň medeniýet wekili Andriy Lysenko Dubalceweniň iki tarapdan gawalanlygyny we Grad raketa sistemasy tarapyndan oka tutulanlygyny habar berdi. Ukrainanyň beýleki resmiýetleri separatistleriň beýannamasynyň ulaltmadygyny aýtdylar. Dubalcewe soňky hepdelerde güýçli töweşleriň gidýän şäherleriniň biri. Aktan bu ýagdaý gozgalançylaryň Orsiýa tarapyndan goldanýan basyşy diýip atlandyrdy. Kiýew we Günwatar gozgalançylaryň 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda Minskde gelinen ok ateşigi toktatmak baradaky ýalaşygy bozýandyklaryny aýdýarlar. Aprel aýyndan beri Ukrainanyň gündegöründe 5000den gowrak adam wepat boldy. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy dünýäde köp hökümetiň howpsuzlyga höküm salýan ýagdaýlara garşy görüşinde adam hukuklaryny ätgermän uly ýalňyşlyk goý berýänligini öz ýyllyk hasawatynda aýdýar. New Yorkda ýerleşen Human Rights Watch guramasynyň 2015-nji ýyl boýunça hasawatynda guramanyň ýerine ýetiriji müdiri Kenneth Ross adam hukuklarynyň depelenmeginiň islam ekstremizmi we Ukrainadaky konflikt ýaly global problemalaryň agyrlaşmagynda we ýaýwanlanmagynda uly rol oýnaýanlygyny aýdýar. Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň daşary işler ministrleri Aşgabatda duşuk geçirdiler. Gepleşikleriň üns merkezinde regional we ykdysady meseleleriň ara alynyp maslahat edilenligi habar berildi. Türkiýanyň daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglunyň ýolbaşçylygyndaky resmi topary Türkmenistana 28-nji ýanwarda bardy. Aşgabatda energiýa we transport şol sanda Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gürjistan, Türkiýe transport ara gatnaşygynyň maslahat edilenligi aýdylýar. Yaponiýaly jurnalisti Zamon alan Islam döwletiniň söwüşçileri Kenjo Goto degişli bolmagy guman edilen audio maglumaty ýaratdylar. Maglumaty ingliz dilinde gepleýän we özüne Goto diýip tanadan adam eger 29-njy ýanwarda gün ýaşaýança bombaçy bolmak taýplanýan Irakly zenan boşadylmasa Ýerdaniýaly uçar sürüjüsiniň öldüriljekligini habar berýär. Bu ses ýazgysynda Ýerdaniýanyň wekilleri Irakly Sajida al-Rashivani Türkiýanyň serhedine eltmeseler Ýerdaniýanyň piloty Muras al-Kassasebeh öldürilir diýilýär. Al-Rishavi Ýerdaniýada 2005-nji ýylda janyny geçen hüjümçiniň amalaşygyny we 60 adamyň ölümine getiren hüjüme bilen bagly rol üçin ölüm jazasyna höküm edildi. Yaponiýanyň hökümeti ses ýazgysyny barlaýanlygyny aýtdy. Yaponiýanyň hökümet resmisi Yoshihide Suga Yaponiýanyň Gotony tizden tiz boşatmak üçin Ýerdaniýanyň hökümeti bilen işleşýänligini habar berdi. これ何回か今まで何日間とかありました。 Israil Hizballah toparynyň hüjüminiň netijesinde iki etkeriniň öldürilmeginden soň özüni gorajakdygyny Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine aýtdy. Israilň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Ron Prostor'un howpsuzlyk geňeşine we Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon'a ýazan hatynda Hizballah Israillere zarba urýarka Israilň çetde durmajagyny belledi. 28-nji ýanwarda Hizballah töweşejileri Livan bilen serhetde Israilň harby kerwenini raketa okuna tutdular. Netijede Israilň 2 askeri öldürildi we 7-si yaralandy. Mundan öň 18-nji ýanwarda Siriýanyň gün ortasynda Israilň howadan amal aşyran hüjüminiň netijesinde Hizballah toparynyň ençe magdaty we Eýranly general öldürildi.
Kubanyň prezidenti Raul Castro iki ýurdun gatnaşyklaryny hadalaşdyrmak üçin Birleşen Ştatlaryň Guantanamo Bay Amerikan bazasyny gaýdyp bermegini, onlarca ýyl dowam eden sowda gadagançylygyny ýatyrmagyny we Gavanany terrorçylyga ýardym berýän şäheriň sanawyndan aýyrmagyny talap etdi. Castro Costa Rica'da geçen regional sammitden çykyşynda Kubanyň we Birleşen Ştatlaryň doly diplomatik gatnaşyklar uğrunda işleşýändiklerini we eger şol problemalar çözülmese diplomatik hereketleriň hiç bir manyýetynyň bolmajakdygyny aýtdy. Castro öz talaplaryny Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmi toparynyň soňky 35 ýylda Havana eden ilkinji taparynyň bir hepde geçen soň öňe sürdi. Kubanyň resmiýetleri 1961-nji ýylda kesilen gatnaşyklary dikeltmek we elçihanalary gaýtadan açmak barada gepleşik geçirdiler. Castro we Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama ýurtlaryň gatnaşyklaryny hadalaşdyrmak boýunça niýetini 17-nji dekabrda bir wagtda elan etdiler. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy dünýäde köp hökümetiň howpsuzlyga höküm salýan ýagdaýlara garşy görüşünde adam hukuklaryny ätgermän uly ýalňyşlyk goýberýänligini öz ýyllyk hatabatynda aýdýar. Gelin bu arada kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch guramasy özüniň ýyllyk hasabatyny dünýä ýüzündäki hökümetleriň köpüsiniň howpsuzlyk synaglaryna garşy durmak üçin adam hukuklaryny äsgermezlik etmekleri uly ýalňyşlyk boldy diýär. New York'ta yerleşen topar 29 ýanwarda özüniň 2015-nji ýyllaky dünýä hasabatyny çap etdi. Onu 2013-nji ýylyň ahyryndan 2014-nji ýylyň noýabryna çenli aralykda dünýäniň 90-ndan gowrak ýurduna adam hukuklarynyň ýagdaýyny syn berilýär. Human Rights Watch guramasynyň ýerine ýetirji direktor Kenneth Ross özüniň bu hasabat baradaky tanışdyryş sözüni geçen ýylyň aýratyn gowgaly ýyl bolanlygyny aýtdy. Ol bu pikirini Arap ýazy gozgolonlaryndan soňky konfliktler, İslamçı ekstremistleriň ýakyn günlerinde Aziýanyň we Afrikanyň käbir böleklerine neden zalimliklary, Ukrain krizisi üstünde sow uruş döwründäki çalymdaş tartgynlyklaryň döremegi bilen delillendirýär. We found that governments almost instinctively, when confronting security threats, Ross bu krizisleriň döremegine we beterleşmegine adam hukuklarynyň bozulmalarynyň möhüm rol oýnanlygyny bellemek bilen olary çözmegiň esasynda adam hukuklaryny goramagyň we demokratik jogapkärçiligiň ýoly goýulmagynyň ýatanlygyny öňe sürýär. Mysal üçin Irakdaky we Siriýadaky hökümetleriň sektantçylyk we kemsiziji siýasatlary hemde olary halkara jemgyýetçiliginiň parksyz garamagy İslam döwleti ekstremist toparynyň möwjep galmagynyňdaky möhüm faktorlar boldy diýip Ross aýdýar. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa mediasynyň direktori Andrew Strolein Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna şeýledidi. If we look at across the entire globe, what we're really seeing now are a lot of excuses. Eger tutuş dünýä göz aýlasak, biziň hakykatda howpsuzlyk aladalarynyň esasynda fundamental adam hukuklarynyň gorulyp saklanmalygy baradaky san-sajaksyz bahanalar görýär. Bu elbetde täze bir zat däl, emma soňky geçen bir ýylda tiz ýaýraýan hadisa ýurly diýip ol aýtdy. A phenomenon that we've seen kind of accelerated over the past year or two. Şeýle adam hukuklaryny kepillendirmezden howpsuzlygy gazanyp bolmajagyny sözüniň üstüne goşdy. Kenneth Ross Kremlin 2012-nji ýylda adam hukuklary toparlaryny, dissidentleri, garaşsyz jurnalistler we parahat protestçiler nişana alyp Sowet döwründen bäri görülmedik ýoguz basyp ýatyryşlara başlandygyny aýtdy. Andrew Strolein bolsa öňkü Sowet Soýuzynyň çäklerini geçen ýyl hiç ýyl aýratyn gowlugyň bolmanyny belliýär. Ol bu pikirini Azerbaýjanyň hökümetiniň raýat jemgyýetlerini we öz tanqyçylaryny elkenç basyp ýatyrmasyna hemde bu ýurtda odurlanan ýagdaýly adam hukuklarynyň has yaramazlaşmagyna salgılanýar. Human Rights Watch guramasynyň täze hasabatyny Azeri häkimetleriniň adam hukuklaryny goraýjylaryň, siýasy we raýat aktivistleriniň, jurnalistleriň we bloggerleriň adyndan 33-süni siýasy sebäpler esasynda günäli tapanlygy ýa-da türme basanlygy, garaşsyz grajdan toparlarynyň bolsa köpüniň bu ýurtdaky işlerini bethetmeli bolanyny aýdylýar. Bu hili hukuk bolmalar Azerbaýjanyň maý aýyna Ýewropa Geňeşiniň Ministrler Komitetiniň kontinentiň öňdebarjy adam hukuklary guramasynyň 6 aýlyk gedekli başlyklygyny öz üstüne alan wagtyna gabat geldi.
Kärdeşim Ýoşan Anna Urwanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada maglumatlar adatxabar.com web saytymyzda hem siz üçin ýeterlidir. Adatxabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk radiosu. Gepleýär Adatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň hökümetiniň täze düzümine etnik türkmenleriň bir wekili hem girdi. Faiz Muhammed Osmany dini meseleler boýunça ministr wezipesini hödürlendi. Onuň kandidaturasy parlament tarapyndan tasdiklandy. Bu arada kabuldaky habarçy Şamirdan Gulymradynyň Owgan parlamentiniň agzasy Hacı Muhammed Ismail bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmen minister ikinci bolup ses aldı deputatlardan. Türkmenlerden deputata az mecliste. Türkmenlerden az, Türkmenleri hiçbir neme wekiltäklen, hiç taýpadan ýaman gören ýok. Türkmenler köp ýaxşy görýärler. Aýtda hemmeler gitmedi, gaýtarmadylar, hemmeler gurman ödlemi görenler, ýanat hemmeleri kömekleşdiler. Hiçbir ýerden şükür Hudaýa elhamdülillah Türkmenleri ýaman gören ýoklar, bilerim olar bile muhabbetimiz birek-birek hili biýat. Kendi ministerde bir pul güýç ýok da, şoňa garamazdan 160 deputatdan ses almak bir uly işde. Köp bir ýaxşy adam, musulman adam, päg adam, sadyk adam özüniň päkligini däm, özüniň halallyk päkideligini çiğnemek ýaxşyraý berdiler. Türkmenler hemmeler ýaxşy görýärler elhamdülillah şükür Hudaýa. Yine de bir näçe ministerlikler galdy. Oňa da eger türkmenlerden kandidat bolsa ses bererler diýen umydyňyz barmy? İnşallah onun umydymy köp türkmenlere hemmeler inşallah raý bererler, türkmenler gaty ýaxşy görýärler hemme wekillerler hemmeler. Owgan kowumlarym, täze kowumlarym, ýa-ni şiýe äli teşeýü kowumlarym bolan hemmeler ýaxşy görýärler inşallah. Onda diýmek bu täze saýlanan ministerden umyt bar da gowy türkmenler üçin bir hyzmat et. Umydymy gaty köp bilen gaty köp umydymy. Başga da diýjek zadyňyz barmy türkmenler üçin? Elhamdülillah başga haýsy bir diýjek zadym ýok. Maksat türkmenler bir özüňize ma'lum, türkmenler hiç bir merdimiň bir nuktana işlemeýän türkmenler, hemmeler türkmenler bilen kömekleşip gerekler bilen goldaşyp duran türkmenler bular bir taraf eladi taraf. Kabuldaky habarçy Şamirdan Gulymradynyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. Adatxabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adatxabar.com internet saytymyzda derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda awtologlary renk çäklendirmesi girizildi. Täze düzgüne görä mundan beýlek ýurda gara renkli maşinlary getirip bolmaýar. Bu täze düzgün bilen Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurban işkin gyzyklandy. Gelin Muradyň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmenistan'a qara renkli avtouloglary getirmek qadagandyldy. Bu maglumaty Aşgabat şäher gümrükhanasynda hem tasdikladylar. Bu edaranyň adam tutulmagyny islemedik işlerini aýtmagyna görä 13-nji ýanwardan bäri ýurdun içinde serhetden qara renkli avtouloglar geçirilmeýär. Bu qadagançylyk diňe bir qara renkli avtouloglara degişli bolman eýse goýu gök, goýu gyzyl, ýagny aýdyrşy ýaly garaňky renkli avtoulaklaryň hemmesine degişli. Bu edaranyň işgärleriniň ýurda garaňky renkli avtoulaklary asla getirmeligi, ýolsa da olary ak renk bilen renkler getirmeli. Eýär geçen ýylyň soňlarynda adamlara maslahat berip uran da bardy, maglumat aldyk. Aglaýan şäklendirmeler hakda resmi mediada hiç bir maglumat ýok. Emma gümrük kullugynyň işgärleri söhbetde şulan käre adamlar bu şäherläniň qara renkli Türkmenistanyň howa şertlerini gawat gelmeýändigi bilen düşündirilýändigi bardy, öýlerini aýdylandanda gurrun berdiler. Edir şeýlerek bakana bilen bu nodal qara aýnaly maşinlara garşy hem şähere görilip, şol aýnalar şaşyrylmaly edildi. Ýa-da ki aladanyň aýnaly mesele bilen haýsydyr baglanşynyň
bolup bolmandygy hakda hiç ýyly maglumat berilmeýär. Şol bir wagtyň özünde bu şäheriň sebebi hakda degişli ýol başçylaryň özünde hem takyk maglumat ýok ýaly. Gara maşinalaryň ýurda getirilmeginiň gadagan edilmegi barda karary barda olaryň käýerleri bu ädimiň ak şäherim Aşgabat şygaryny tekrarlaýarlar. Ýagny gara renkli maşinalary girilýän bu şäklendirmeginiň Aşgabatda ak şähere ögürmek bardaky tagalla bilen baglydygyny aýdýarlar diýip özüni maksat diýip tanıdan. Bu Aşgabat şäher gumrukhanasynda awtoulygyny resmileşdirjek bolýan bir illeşimi görünýär. Maksat öz tanışlarynyň biriniň gara renkli 4 son awtoulygyny şunyň başyndan bäri gümrükden geçirip bilmeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Gara renkli maşinalary girilýän bu şäklendirmelerden biraz öň geçen ýyl ministerliklerin we döwlet edaralarynyň ýol başçylarynyň aglawasynyň münýän gara renkli Mercedes kysymly gulluk maşinalary ak renkli awtouloglara çalşylypdy. Mundan başga-da häzir Aşgabatda aklaşdyrmak şähereti hem giň-gerimden alınıp barlýar. Şäheriň ak renkli boýalýan binalarda ýaşaýyş ýerleri az däl. Şu nukdaýlardan awtouloglaryň dürli renklerine girilen gadagançylygyň da ak renkiň kulturyň bagly bolmagy ähtimal diýen şaklamalary bar. Ýergelen aýtsak ýurtda soňky döwürlerde awtouloglaryň daş geçişi bilen bagly girilýän gadagançylyklar diňe bu gadagançylyklar çäklenmeýär. Häkimetler raýatlaryň hususy awtouloglaryň daş geçişine uly üns berýärler. Geçen ýylyň iýul aýynyň ahyrynda Paýsan ýol goýuşlyk gullugy paýtagatdaky hususy awtouloglaryň tekerlerine takılan gara renkli diskleri qadagan etdi. Qara diskleriň qadagançylygyny bir hatarda Toyota awtouloglarynyň Camry, Corolla ýaly görnüşleriniň ýylky we öňündäki bamperleriň zawoddan çykanyna goýulan spoileri qadagan edildi. Awtouloglaryň daş geçişi bilen bagly girilen bu qadagançylyklaryň sebäpleri bardy. Resmi taýdan maglumat ýa-da düşündiriş berilmeýär. Habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny diňlediňiz. Türkmenistanda awtologlar wagtynda girdilen bu täze çäklendirmeler barada dinleýijilerimizden, okuyjylarymyzdan pikir sorap, Azatlyk radiosynyň azathabar.com we Facebook, Kontakty sosial ulgamlarynda ýerleşdirilen sowallarymyza gelen teswirleriň käbirini gözeýle alyň. Hususan da Wepa Joraýew gara ak bolsun döwletiň näme işi bar, döwlet başyndakylar adamlary toplap iş bilen üpçün etsin, halyny sorasyn diýen mazmunly teswir ýazypdyr. Ayna Garýagdywa samsyklyk millet haýsyrenki söýse şonu satyn alar, döwlete näme diýip ýazýar. Ýene bir teswirde Mahtam Oradow edere iş tapmaýarlar, nirede bir gereksiz biderek zatlary oýlap tapýarlar diýip öz teswirinde ýazýar. Okujylarymyz şeýle-de gadagançylygyň sebäpleriniň näme bilen baglydygy bilen gyzyklanýarlar. Käbir maglumatlary görä täze düzgünnamada gara renkli maşinlara girdilen çäklendirmeler Türkmenistanyň yssyk howa şertleri bilen düşündirilýär. Muny texniki taýdan nähili düşündirip delilendirip bolýar. Bu arada kardeşim Ýowşan Anurwan Kärewinçi transport ugrundan inženýer Nurberdi Nurmämmedow bilen söhbetdeş boldy. Nurberdi, eýsem gara maşinlen ak maşiniň içindäki temperaturanyň adam saglygyna täsir edişinde tapakdamy siz şu arada maglumat berip biljekmi? Şeýle maglumaty men hiç ýerde duýmadım, ýoksa. Sebebi şol kuzowun içindäki temperaturan, kuzowun daşyndaky renki barly bolmalygy üçin zawodlar, maşin berýän zawodlar ergonomikany talabyna laýykly işleýärler. Olar şol zawodlaryň kädirki ilmi texniki ýardaýan, medeniyet ýardaýan bizim Türkmenistanymyzdaky ilmi texniki ýardaýan medeniyet tarapdan has ýokurdy. Yani siz Nurberdi şu gara maşiniň hem ak maşiniň hem içindäki temperatury deň, ýagny sowa şertlerine de soğuk howa şertlerine de şeýle diýmekçi bolýarmy? Ol yetenem diýenme de barlar. Ol şeýle şol üstünde zawodlar işletýär, oň üstünde alymlar işleýär. Ergonomika esasında işleýärler. Ergonomika bolsa adam maşin sistematyny adamyň tebigatine laýyk şert beretmeň üstünde işleýär. Elerde ak maşinle gara maşin bunun aşağında bir ýerde duran bolsa, onda onun içki temperaturasyny ol maşinleriň renkinden olaryň aýnalarynyň garaldylanmagy ýa garaldylmadygy täsir edýär diýilse, ol bir taha gelerdi. Madde olsa aýnalaryň garaldylmagyna karşı döwlet derejesinde iş alınıp barýar. Öýden bize kabul edilen kanunçylyk ýa-da iş alınıp barýar. Ýoksa
Onu nur verdi. Sizin pikiriňiz şo garaldylan aýnalar Türkmenistanyň howa şertlerini, ısı howa şertlerini adamlaryň saglygy üçin hem köçe ýol hadisalarynyň az bolmagy üçin hem peýdalla şeýle diýmek bolýarmy? O şeyle son için bizim yurdumuzda alak klimat için zavotlar karardılan avtomobillerini karardılan aynalarının içine diyorlar. Bize olsa şu aynaların hem çinlik ayırıyorlar ve suratları spesyalistler çok yetlese oluyor. Yoksan? Nur Mehmet Aşgabat'tan gepleşigimizde gatnaşyp berin gurruňyz üçin köp sag bolun. Sen sag bolun. Kardeşim Ýoşan Nurwanyň Türkmenistanly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, Türkmenistanda awtologlaryň reňkine degişli çäklendirmelere siz nähili garaýarsyňyz we bu ýagdaý size nähili täsir getirýär? Öz pikirleriňizi Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saýtynda, şeýle-de Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda tesvir görnüşinde galdyryň. Bize jaň edip SMS ýollap hem bilersiňiz. Adatlyk radiosy bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşma isleteňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimiz goşmak 7 926 236 04 55. Adatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Adatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Adatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Mary welaýatynyň Türkmen galy etrafynda täze urulan mektep ýaşaýyş nokatlardan daşda ýerleşýär. Şol bir wagtda häkimetler mektebe tarap kadaly ýol çekmegi unudypdyr. Netijede çağılar mektebe gatnamakda kösençlik çekýärler. Haýratynam ýagyşly günlerde ýagdaý hasam agyrlaşýar. Habarçymyz Röşen Çariýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmen gala etrafında gurulan mektep binasy owadanlygy bilen sebitde taýy bolmadyk binalardan biri. Daşy mermer bilen örtülen 2 gatly binanyň proýektine okuwçylar we mugallimler üçin ähli amatlyklar göz tutulupdyr. Hatda paslawra mektebiň içiniň temperaturasy hem ütgäp durýar. Emma bolen mektebe barýan ýollary oňarmaklyk göz öňünde tutulmandyr, ýa-da ýatdan çykarylypdyr. Okuwçylaryň häzirki gatnaýan ýoly bolsa çukur-çakyr, asfaltlanmadyk geçergelerden ibaret bolup, mektebe barýan köçäniň biri owanyň içinden beýlekisi owanyň gyrasyndan geçýär. Netijede mektep ýolunyň owanyň içinden geçýän bölegine sähel gar ýagyş ýagsa palçyk gurşap alýar. Bu bolsa öz nowatynda keçe sınıplara gatnaýan çağalar üçin uly problema döredýär. 4-nji sınıp okuwçysy bägul käbir ýagyşly günlerde palçygyň diýde çenli ýetýändigini aýdýar. Bägulun Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä käwatlar gaty ýagyş ýagsa okuwçylar 2 aýakgawy bilen okuwa gidýärler. Aýakgawlaryň biri palçykdan geçmek üçin beýlekisi bolsa okuwda geýerýär. Ýani bilen goşmaça aýakgawy bolmadyk okuwçylar bolsa owanyň gyrasyndaky ýoldan ýöremeli bolýarlar. Bu ýol bolsa asfaltly, emma mektebe uzak bolýar. Netijede şol ýoldan gatnaýan okuwçylar 1,5 kilometr töweregi artykmaç ýoly sökmeli bolýarlar. 2012-nji ýylda gurulan we 1300 töweregi okuwçysy bolan bu mektep Türkmen gala etrawynyň täze owa Han birleşigindäki ýeketäk mektep bolup, onuň töwereginden uly ýol hem geçýär. Uly ýola çykylýan ýerde hem hiç ýyly duýduruş belgileri goýulmandyr. Elbetde Türkmen galanyň ýollary barada aýdylanda etrawyň we owanyň beýleki ýollary hem mektebiň töweregindäki ýollardan odiýan tapawutly däl. Hatda soňky gezek bu owada ýollaryň haçan täzelenendigi barada takyk maglumat berip biljek adama da duş gelmedim. Biri plança ýyldysa beýlekisi başga san barada gurrun edýär. Hatda owanyň köçeleriniň garaşdyrlyk ýyllarynda asla täzelenmendigini aýdýanlar hem bar. Garaz onuň uzak wagtdan bäri bejerilmendigi bilen ýoluň her ýerinden belli. Köçelerimiz çağalaryň geçmegine ýaman kynçylyk döredýär. Näçe ýyldan bäri seredilen ok iňwolmanda köçelerimize çağıl dökseler hem edilbeýle palçyk bolmazdy diýip özüne Atamrat diýip tanadan 45 ýaşlaryndaky owa ýaşaýjysy aýdýar. Täze owada Han birleşigi 2 bölekden ibarat bolup, onuň birinde owanyň mektebi ýerleşýär. Owanyň bir bölegi Türkmen owasy, beýleki bölegi bolsa etnik buluşlardan ibarat. Bu iki owanyň jemi ilat sanynyň 2500-3000 diýip takmin edilýär.
Habarçymyz Rövşen Çariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada giňişliň maglumatlar biziň adathabar.com web saýtymyzda siz üçin el ýeterlidir. Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünstin düşürmäň. Öz pikirleriňizi ýazyň. Adatlyk radiosy bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon nomerimiz goşmak 7 926 236 0455. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saýtynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleler barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, Türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyna petiklan hirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde bulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanys faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basyň. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basyň. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyň. Size ulanys faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saýtynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüp bilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saýtynda gözleg bölümini Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäri sazly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.